O pulam gitdi. Düşündiňmi? Indi men beren sermaýam muňa berdim, bulam muňa amanatlaýyn goýuldy, goýdy, pul ýitdi dämi indi? Indi men şo puly nirden, kimden almaly? Indi men-ä men-ä muňa berdim, bulam muňa amanat goýdy, bulam gowy hyýanat etmän, gowy edip saklady, ýöne öýe otlandy, hemme zadam gitdi. Indi bu Amanat maly oňa tölemeliler, çünki hyýanat etmedi-dä bu. Bu hyýanat etmedik bolsa, oňa tölemeliler. Oňa tölemeli däl bolsa, şerigat taýdan munuň şo işletjek diýip alan puluny başga bir adamyň öýünde amanat goýmana şerigatda oň erki bar dälmi? Erki bar bolan bolsa, indi men muň ýakasyndan tutup bilmeýän. Näme üçin men saňa işlet diýip berdim? Näme üçin sen başga biriniň öýünde amanada goýduň? Amanatlaýyn diýip äkidip goýduň diýip men muň bilen dawa edip bilmeýän. Onda netijede şo pul näme? Ýitip ýok bolup gidýär. Onda şol aýtda ol adam şo peýda-şärik söwdasy dogry bolanda tölegi tölemeýşi ýaly ýitgini Peýda şärigine berlen söwda nädogry bolanda-da ýitgini tölemez diýdi. Onda netijede o bergidar bolmaýar. Gowy düşündiňizmi? Ýene we näçe boldy? Birinji, ikinji, üçünji, dört, bäş, altynjysy amanatlaýyn goýup bilýär diýdi. Ýedinji sen ýene bir edip bilýän işiň. We ýurhina. Sen şo puly başga bir ýerden haryt aldyňda zalogam goýup bilýäň. Girewine goýup bilýäň-de. Bir ýerden meselem sen bir haryt alypsyň, zat edipsiň, şoň ýerine näme bahasyny tölemäni girewine goýýaň. Bu-da dogry. Sen şo puly we yu'jira. Meselem, şo puly sen ijara berip bilýäň. Ijara diýeni, puluň özüni indi men saňa meselem peýda şärigine diýip bir zat beren bolsam, meselem maşyn bersem saňa peýda şärigine diýip, hä? Saňa maşyn beren bolsam, sen şo maşyn bilen näme ýük çekip kireý gazanybam bilýäň. We ýestejira. Sen şo pul bilen başga birinden kireýine zadam alyp bilýäň. Düşündiňmi? Şuň ýaly işleri etmäne seň erkiň bar. Ýene, Ve ýahtalu bis-semeni alel-eýseri wel-agseri. Ine, sen şu pula bardyň, haryt getirdiň, harydam satdyň, Nesýe satdyň. Indem şo puluňy alyp bileňok. Ol beren adamyň garyp ýa baý parhy ýok. Ondan şo garyp ýa baýyň ýanyna bardyň, o pulumy beriň diýýär, olam aýdýar, meň sende bergim bardyr-a dogry, ýöne sen gaýrat et-de diýýär. Sen diýýär, o pylanyda-da meň algym bar, bar-da sen menden algyňy ondan alaý diýýär. Baryp aljak adamym, oň maňa salgy beren adamym baý ýa garyp. Ine şunam kabul etmäne erkiň bar. Garaz sen işlemeli-dä. Harydy başga satdyň näme nesýe? Indi özi berse özünden, bolmasa başga birine salgy ber, bar ondan alaý diýse, olam ýöne ol adama bergidardygy anyk bolsa, ine şo ýagdaýda näme seniň kabul etmäne hakyň bar. Bu aýdylýany näme etseň et, peýda gazanda gel diýip berlen bolsa şu işleri etmäne erkiň bar. Indi men seň eliňe pul berenden soň bu puly sen başga bir adama karz bermäne erkiň ýok. Peýda gazan getirjek diýip alyp, muny mäkidip bir adama 2 aýlyk, 3 aýlyk karz berip goýberýäň. Girdeji ýok-da. Dogry däl. Ve la yestedinu illa bi iznil malik. Ine bu pul azlyk edýär saňa. Beren pulum azlyk edýär, sen ýene Aý dawaý başga birinden hem men bir ýene bir 10 müň dollar karz alaýyn-da, ikisini goşup edäýin şu söwdany diýip, şeýdýäň, şu etmegiň dogry däl. Sebäp birden bilip bolmaz, Bergidar bolup, ubitka bolup puluňy ýitiräýseň, o 10 müň dollary nirden aljak? Düşündiňizmi? Meger dogry, puly beren adam saňa başgadanam pul al-da işlediber diýip rugsat beren bolsa, onda dogry. Sebäbi men muňa rugsat beren bolsam, Ondan munuň başga adamdan ýene üstüne pul alyp işletmegi dogry bolýan eken. Rugsat beren ýagdaýynda, bolýar, başgadanam pul al-da işledewer, karz al-da işledewer diýsem, o pulam birden ýitäýse, asyl maýa ýitse, o meň boýnuma gidýär. Ýok, o alan pulumyzam gitdi. Onda şo ýagdaýda alan pulumyzy ikimiz deň çekişmeli. Bu ýaryny, men ýaryny. Ýöne asyl maýa ýitäýse, bu çekmeli däl, men çekmeli. Soňky karz alan bolýar-da. Karz alan bolýar-da. Karz almana haky ýok, diňe meň rugsadym bilen haky bar. Eýýäm karz almana haky bolmaýan bolsa, menem rugsat bermedik bolsam, bulam baryp karz alaýsa, iki puly goşubam söwda gitse, o pulam ýitäýse, şo ýagdaýda şo karz alan pulunyň özi hemmesini bu tölemeli. Ýok, meň rugsadym bilen alan bolsa, onda o pulam ýitgi bolsa, ýaryny ol, ýaryny men tölemeli-dä. Indi şo saňa söwda et diýip beren pulumy sen başga bir adama, senem ondan peýda görjek bolup, gel men saňa söwdaýa pul bereýin diýip, başga birine söwda etmäne pul berip, puluňy berip goýbermeli däl. Düşündiňizmi? Indi şu etmeli däl diýse, Şo işi eden ýagdaýynda pul ýitse, o tölär diýdigi-de. Menden sen ine peýda şährinde işlederin diýip pul alyp, ony başga adama karz berseň, olam ýitäýse, şo puly sen tölemeli maňa. Başga ýerden karz alma diýip durkam, alyp, hemme puly ýitiräýseň, şonda-da ol karz alan pullaryňy sen tölemeli. Üçlenç. Sen şo puly başga birine peýda şäheriňde bermäne hakyň ýokdy birden beräýseň o pulam eliňe gelmese sen tölemeli şo puly maňa. Ýogsam görýäňmi meň diýenimi eden suratyňda tölemeliler-dä ýitgini. Amma şerigatda hakyň ýok işleri etseň ýitgini sen tölemeli bolýaň. Dördünji, Wala ýahlutuhu bimalihi. Dördünji Dogry bolmaýan işleriň biri, sen şu peýda şärigine alan puluňy öz malyň bilen goşup peýda şärigine işletmeli däl. Şu on müň dollary on müň dollarlygyna söwda etmeli. Öz malyň bilen goşmaly däl. Illa megerem goşup bilersiň, men rugsat beren bolsam. Indi öz malyň bilen goşup edäýseň, menem rugsat bermesem, o pulam ýitgi bolsa, men näme diýip, şu on müň dollaryny senden töledip alyp bilýän. Sebäp maňa näme hyýanat etdiň, o ýokarda aýtda, eger meň et diýen işimi etmeseň, ol basyp almak bolýar, ýitgini sen tölärsiň diýdä. Ýa-da men ine aýdan bolsam, ine Hajy aga saňa şu on müň dollary berýän, i'mel bi ra'yike, öz pikiriň bilen näme etseň et-de işledewer diýen bolsam, Onda o ýagdaýda sen näme goşup bilersiň öz malyňa? O ýagdaýda meselem sen mudarabata-da berip bilersiň. Düşündiňmi? Felew kile hâzâ, men indi saňa aýtsam, nä pula berýän, öz pikiriň bilen näme etseň edewer diýsem. Meselem aýdaýly, ine şu maşyn beripdirin saňa, işlet-de, öz pikiriň bilen peýdasyny iki paýlaşaýly diýip. Şo ýagdaýda senem öz puluňdan çykdaýjy edip şo maşyny şampullap ýuwupsyň. Meselem ýuwmaly bolýar-a. Ýa öz malyň bilen şoňa ýük ýüklände, üstüne ýük ýüklände öz puluňdan çykdaýjy edip ýük ýükläpsiň. Bu eden zatlaryň näme mugtuna gidýär. Sen ine şu maşyny bir ýylyň dowamynda men ýuwanda ýüz dollarlyk sabyn şampun bilen ýuwdum, ýa ýuwgusyna pylança berdim, hawa, şuň üstüne ýük ýüklände öz malymdan ýük ýükledim, özümden çykdaýjy edip ýükledim, men şo puly aljak diýip bilmeýän. Başda etmeli däl ekeniň-ä, goşmaly däl. Diý-dä. Öz malyňa goşma diýip dälmi? Goşduňmy, mugtuna gidýär. Bihilafi ma iza sabaga aw ham ahmara. Men indi saňa şu zat, meselem, könek berdim. Şu könekleri satda peýda şärigine aborot etdi, neme et diýenden soň sen şu könekleri äkidip reň berseň, gyzyl reň ýa-da bir sary bir reň boýasaň, Onda hem garma gatma boldy-da hem gyzyl ýa sary boýa boýasaň aklygy bolmaly-da. O ýagdaýda şu öz malyňa gaç nemeden meselem 100 dollarlyk reň aldyňmy? Şu 100 dollaryňy alyp bilýäň. Mugtuna gitmeýär. Indi we la yujawizu beleden we sel'aten we wagtan we şahsan aýýenehu rabbul mal. Meselem, mal eýesi, pul beren adam saňa aýdýar, Eý dost, sen şu söwdany pylan şäherden aňry geçme. Meselem, sen şu söwdaňy etjegim Mary bilen et diýýär. Çärjewe gidip etme, diňe Mary bilen et diýsem, ýa bolmasa pylan harytda işle diýýär. Diňe zapçasda işle diýýär. Ýa özüň pylan wagta çenli, alty aýlyk möhlet bilen işle, ýedinji aý işleme diýýär. Özem belli bir adam bilen işle diýýär. Meselem, Maryda pylan aga bilen, pylan baý bilen işleş diýsem, sen indi şu meň diýenimi etmeli. Indi meselem şu Mary bilen işleş diýsem, şu şäherden aňry geçmäne hakyň ýok. Birden aňry geçip, Ubitka bataýsaň, asyl maýany sen tölärsiň, men çekmerin. Ýa meselem pylan zapçastda işle diýsem, senem baryp ony maşyn söwda edäýseň, bataýsaň, sen tölärsiň. 6 aýlyk söwda et, şoňa çenli rugsat berýän diýsem, şu 6 aýlykdaky zyýany men çekerin, birden zyýana galsam. Ýöne ýedilenji, sekizilenji aýda sen söwda edäýseň, näme zyýan galsa ony sen çekersiň. Pylan adam bilen işleş diýsem, senem ol adam bilen işleşseň-ä zyýan görenini men çekmeli. Ýok, meň diýen adamym bilen işleşmeseňem, näme zyýan gelse sen çekmeli. Fe in jawaza anhu zamina diýdi, gördüňmi? Şo bellän zadym bar, pylan şäher, pylan haryt, pylança wagt, pylan adam bilen işleş diýenimde, Sen diýenimi etseň-ä men, ýogsa-da sen tölärsiň diýýär. Düşündiňiz dämi? Emma men diýenimi edip işläp ýörsüň, näme çykdaýjy bolsa, näme, näme ýitgi bolsa, ýitgileri men çekmeli eken. Ve lehu ribhu. Indi görýäň şu men diýenimi etmäni pylan şäherden geçseň, harytdan başga haryt, wagtdan hem geçdiň, pylan adam bilen işleşmän başga biri bilen işleşdiň näme? Bu ýagdaýda zyýana galsaňam sen çekmeli, peýdasy-da seňki bolýar. Maňa zat ýok peýdasyndan. Sebäbi tersine hereket etdiň-ä sen. Tersine hereket eden ýagdaýda Peýdasy özüňki, zyýanam özüňki. Emma dogry hereket eden ýagdaýyňda peýdasy ikimiziň arasynda, zyýanyny men çekmeli. Indi sen şu puly alandan soň, şo puly alyp Baryp bir guluňa aýal alyp beräýmeli-dä şo pul bilen. Ýa bir gyrnak bazardan baryp bir gyrnagy öz gyrnagyňy başga bir adama şo puluň puly çykdaýjy edip jübütläp beräýmeli-dä. Ol peýdaly iş däl-dä. Düşündiňmi? Sen eýýäm puly beren adama girdeýji getiräýjek bir işler etmeli. Bir-de bazardan, indi bu meseleler häzirki döwre ýok. Gutarýar, häzir gutarýar. Peýda şärigine puluny alan adam şo pul bilen bir adam bir gula guly öýlendirmeli däl, bir gyrnagy durmuşa çykarmaly däl. Bir-de we la ýeşteri men ýa'taku ýa'tiku ala rabbil mal. Bir-de puly beren adamyň Zyýanyna azat bolaýjak adam baryp bazardan satyn almaly däl. Meselem, indi men saňa pul berenden soň bar nä gul söwdasyny et diýsem, gul gyrnakçylyk döwrüniň gürrüňi-dä. Gul söwdasyny et, bazardan gul al-da, gul sat-da, ine, köne döwürde bolupdyr. Kapyrlardan basylyp alynsa gul getiriler eken, şo guly bazarda düýe satylyşy ýaly, goýun satylyşy ýaly bir näme simyň arasyna salyp, islän adam gelip şu guly näçe pylança pul berip satyn alýan ekenleri. Gul gyrnakçylyk söwdasy bolupdyr-da. Indi şoň ýaly döwür bolan ýagdaýda senem baryp bazardan meniň ejem satylýan bolsa ýa meň kakam satylýan bolsa gul gyrnak bolup ýa meň oglum ýa gyzym ýa maşgalam bazarda satylýan bolsa gul bolup düşüpdir-dä olar. Şolary sen bazardan satyn almaly däl. Sebäbi olary satyn alsaň asly maýada meňki bolandan soň olar men isläýin islemäýin öz-özüne azat bolup gidýär. Ondan şu taýda meň näme pulum köýýär. Aslynda şerigatda bir zady düşünmeli, bazarda ejeň, kakaň ýa ogluň, gyzyň, maşgalaň ýa erkek doganyň ýa aýal doganyň satylýan bolsa, ýa garry kakalaryňdan, garry ejeleriňden biri satylýan bolsa, öz zirahym mährem, ýagny ýakyn hossaryň, şu nika düşmeýän hossarlaryňdan biri satylsa, sen şony baryp bazardan satyn alsaň, şol seni azat et-etme, Öz-özüne näme bolýan eken? Azat bolýan eken. Sebäbi özüňe nikasy düşmeýän ýakyn erkekden ýa aýaldan parhy ýok, hossaryňy satyn aldyňmy, sen şoňa hojaýyn bolmana şerigatda erkiň ýok, ygtyýaryň ýok. Men bazardan ejem kakamy satyn alsam men olara meň gulum bolup, menem oň hojaýyny bolmak şerigatda dogry däl. We şeýle bolýan bolsa, men saňa pul berenden soň peýda gazanyna peýdany paýlaşaýyn diýip berdim. Senem baryp gul söwdasyny, gyrnak söwdasyny etjek diýip, şerigatda meniň zyýanyma azat bolaýjak, maňa nikasy düşmeýän ýakyn hossarlarymy satyn alyp, Meň pulumy boş gidirmeli-dä. Ne wela ýeşteri satyn almana hakyň ýok, şo puly alyp işletjek adam. Men ýagtyku ala rabbil mal, maly beren adamyň zyýanyna azat bolaýjak ýakyn hossarlaryny, ýagny meň hossarlarymy. Eger-de felew şera, indi şerigatda seň erkiň ýok gerek şony satyn almana? Satyn almana erkiň bolmasa felew şera felil muzaribi. Satyn alsaň, Onda şo satyn alan gul-gyrnagyň kimki bolýar? Seňki bolýar. Şerigat men özüm baryp satyn almandan soň meňki diýmeýär. Sen satyn alsaň olar seňki bolýar. Indi sen meň tölegimi tölärsiň. Eýýäm meň pulum ýitýär-de. Indi sen şo çykdaýjyny kim tölemeli? Bu tölemeli. Eger mal eýesiniň zararyna azat bolar kimsäni satyn alsa, düşündiňiz dämi? Mudaraba malyndan bolmaz. Satyn alan zadyň eýýäm bu men pulumdan hasaplanmajak eken-de şerigatda. Wala men yatiqu aleyhi in kana rabiha. Bir-de öz zyýanyňa azat bolaýjak ýakyn hossaryňy-da satyn almaly däl eken. Haçan? Eger-de peýdasy görnüp duran ýagdaýda. Indi şuny satyn alsaň peýda görünjek-dä, şundan pylança girdeýji peýdamyz bar, ozal işläpsiň, şu puly işläpsiň, paýlaşmaly puluň özi bir 5000 dollara dagy barypdyr. Paýlaşmaly pul, girdeýjiň özi. A senem baryp bazardan öz ýakyn hossaryňy satyn alaýsaň, ine şu taýda seň satyn almana hakyň ýok. Satyn aldyňmy? Onda eýýäm görýäň şu taýy 2000, 3000 dollar öz-özüne gullar azat bolýar-da ýitip gidýär, ondan sen girdeýji görüp bilmeýäň-de. Indi şu ýagdaýda näme bolýar? Şu ýitgini sen tölärsiň maňa. Wa illam yakun rabiha, ýok. Ozal peýdadan zadymyz ýok. Hiç bir peýda ýok, seniň baryp öz zyýanyňa azat bolaýjak ýakyn nika düşmeýän hossarlaryňy satyn alaýsaň, Peýdaly zat bolma, onda muny satyn almak dogry. Sebäp pul meňki-dä. Sen o pul bilen ol ýakyn hossaryňy satyn alanyňda-da seň zyýanyňa azat bolmaýar. Ondan sen ony alyp satybam bilýäň. Indi doganlar, şu taýdaky bu peýda şäherinde işleýän adam çykdaýjylary bar-da, iýmiti, içgisi, meselem, şu iýmitini, nafakasyny kimden almaly? Wa nafakatu mudaribi mudaribin amala fi misrihi fi malihi. Meselem, men saňa peýda şäherine pul bersem, senem şuny şu şäheriň öz içinde işletseň, onda gündelik seň iýip-içgiň seň öz puluňdan bolmaly. Sen o peýda şäherik pulundan sowmaly däl. Gowy düşündiňizmi? Özünden bolmaly. Bir-de we fi seferihi we taamihi we şerabihi we kiswetihi. Indi Safara gitdiň sen. Safar çykdaýjylary bar-da. A Dubaýa ýa Kitaýa gitseň 500, 300 dollar samolýot kireý. Şo pullar ýa saparda iýen iýmitleriň puly, saparda içen çaýyň puly, sapar wagtynda baryp şo taýda meselem könegiň ýyrtyldy zat etdi, şo taýda meselem geýim aldyň. Hä? Özüňe geýer ýaly. Bir. Bir-de Hyzmatkärleriň kireýi. A näme ýük getirseň ony düşürmeli, gurmaly, kireýine adam tutmaly-a. Şolaryň kireýleri. Bir-de saparda wagtynda köýnegiň kirlän wagtynda onam baryp şo taýda sabyndyr ýa şampun alyp hawa ýuwsaň. Ine şol. Bir-de saparda wagty kireýine alyp münen zadyň. Kireýine münen taksileň bolýar-da. Bir-de we şira'an ýa-da satyn alyp münen zadyň. Şo taýda meselem Dubaýda bir aý, iki aý aýdaýly işlemeli bolduň, şo taýdan bir maşyn alýaň. Ine şu zatlaryň hemmesi bir-de we alafuhu eger-de münýän zadyň at bolsa atyň oty iými, ýagny häzirki döwürde münýän zadyň maşyn bolsa maşynyň benzini. Ýagy. Bu zatlar fi maliha şu peýda şärine işledilen maldan tölemeli. Bu çykdaýjylary.